Şuň kakan gelse gürleşärn iş diýip tanış bilişlerden gyzyklanар ýaly. Eje, o iş var tapawaz marasaja. Ýek oglyna bolmanam agry iş dözmez. Hylapjana gulluga diýençe güýmener ýaly iş gördüm diýdiňmi? Güýmenmek üçin näl, gazanç etmek üçin gördüm. Dost oğlandan biri owallyp online market açypdyr. Şeýlemi, han göreýin? Şu wagt dastavşyklar ýetişen o eken. Dastavşyk bolup işlesinmi? Dostlaryň ýanyna kemsinmezmi? Kemsine realdat ýok, taýda biz hemşe gidip başladyk. Ondan agyrak işlerem etdik. Sen näme diýýäň oglum? Dogry diýen kaka, işlärin. Berekellah.